Gepli yer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şugun 2016-njy ýylyň 24-nji maý hepdeniň sişenbe güni. Habarlar gündeligimizi Pragadaky studiýadan men Gözel Hudaýberdi alyp barýaryn. Şugunky programmamyzda Azerbaýjanda Respublika gününiň öňe tirasynda günä geçirmek meselesiniň maslahat edilmegi syýasy tutsaglaryň boşadylmagyna umyt döretdi, emma käbir howatyrlanmalary hem artdyrdy. Düşünürüm ki, hakimiýet çalışır her iki şahsy tam neutrallaşdyrsın. Demirgazyk Owganystanyň Gunduz vilayetinde daşary ýurtly töweşejileriň hüjümleri güýçlendi. Defa pahalat ke komando jangi ki de jang pahalat ke din wazify Gunduz. Türkmenistandan ýurdun daşyna pulu uratmakda täze çäklendirmeler girizildi. Mundan beýlek vilayet banklarynda günüň dowamında diňe 10 adam daşary ýurtdaky taliplara maliýe firistletini uradypdylar. Şuň biz bu we beýleki temalarda jekmejek durup geçeriz. Programmamyzyň esasy bölegine başlamazdan ozal täzelikler bilen tanyşyp boluň. Orsiýetiň Fransiýanyň, Germaniýanyň we Ukrainanyň liderleri gündäk Ukrainadaky konflikti çözmegiň ýollary barada 24-nji maýda telefon arkaly gepleşik geçirdiler. Kreml Orsiýetçi separatistler bilen koordinirlenen teklipleri şol sanda Donbas regionunda saýlawlary geçirmek we konfliktde söwüşe gatnaşanlar üçin amnistiýany amala aşyrmak çärelerini öňe sürenligini habar berdi. Liderleriň telefon gepleşiginiň ýa-da ýaýradan bilelikdäki beýannamasynda taraplar Minskde baglaşylan parahatçylykly şertnamany berja etmek, borçlaryny ermek we özleriniň ony doly hem mümkin boldugundan tiz berja etmek niýetini ma'lum etdiler diýip Fransiýanyň prezidenti François Hollande'yň edarasy aýtdy. 2015-nji ýylyň fevral aýynda Fransiýanyň we Germaniýanyň arasylygynda gelinen ulalaşyk gündäk Ukrainadaky konfliktde söwüşleri gowşatmaga ýardam berdi. Hema çaknaşyklar ýygy-ýygydan ýüze çykýar we syýasy çözgüt tapmak boýunça tagallalar petige dirilýär. Iranyň ekspertler bileşigi Berk syýasatynyň tarapdary bolan Ayatollah Ahmad Jagnatini Iranyň baş ruhany liderini saýlayan we onuň işine tin edýän täsirli guramanyň ýolbaşçysy wezipesine saýlady. 88 agzaly ekspertler bileşigi 24-nji maýda 51 ses bilen Jagnatini saýlady. Ýene iki konservativ Ayatollah Ibrahim Amini we Mahmud Hashemi Sharhudi 21 we 13 ses topladylar. Arym we reformaçy syýasatçylar hiç biri wezipe dalaş etmedi. 89 ýaşly ruhany Jannati Iranyň prezidenti Hasan Rouhanyny we onuň Irany üzgünlükden çykarmak hem gün batary bilen gatnaşyklary kadalaşdyrmak boýunça tagallalaryny tanqid edýär. Gretsiýanyň häkimetleri 24-nji maýda ýurdun Makedoniýa bilen serhedindäki Idomeni atly iňli bosgunlar lagerini göçürüp başladylar. Adından 200 çemeti polisiýa wekili lagere barýan ýoly böwetläp başlady. Emma hökümetiň bosgunlar krizisi boýunça metbuat wekili Georgos Keritsis polisiýanyň güç ulanmajakdygyny aýtdy. Ol çäreleriň bir hepdeden 10 güneçenli dowam etjekdigini habar berdi. Bu lagerde 8400 adam ýerleşýär. Häkimetler ýaşaýjylaryň täze döredilen we goramalaşdyrylan lagere ýuwaş-ýuwaşdan göçüriljekdigini aýdýarlar. Jurnalistler Idomeni lagerine goý berilmedi. Geçen ýylyň dowamında Balkan we Ýewropa ýurtlarynyň garyplykdan gaçyp öz ýurtlaryny terk eden 1 millionddan gowrak adamdan ibarat migrant akymyny saklamak üçin öz serhetlerini ýapmagy sebäpli 54 000 bosgun bu migrant mali kynçylyklary başdan geçirýän Gretsiýada gabawda galdy. Migrantlaryň aglaby bölegi Siriýadan, Irakdan we Owganystandan olaryň aglabasy Gretsiýa Türkiýanyň üstünden gaýykly we gemeli barýarlar. Iran Birleşen Ştatlarda ýaşaýan internet azatlygyny goraýjysyny tutsak edenligini ilkinji gedek boyun aldy. Iranyň daşary işler ministrliginiň metbuat wekili Hussein Jaberyansari Iranyň sentýabr aýynda Tehranda hökümet tarapyndan maliýeleşdirilen konferensiýa gatnaşmagyndan soň ýitirim bolan Liwanyň raýaty Nizar Zakkanyň işini tizleşdirmäge çalışjakdygyny aýtdy. Oňa garşy iş
gozgalanlygy barada oglan edilmediken bolsa Iranyň mediasy onu Amerikan içalatı bolmakda aýyplady. Nezar Zakanyň maşgalaty we hosarlary bu aýyplamalary ret edýärler. Zakanyň maliýe behwit aramayan toporunyň Birleşen Ştatlaryň hökümetinden 730 000 Amerikan dollary meçherde pul alanlygyny Associated Press agentligi habar berdi. Zakanyň maşgalaty onuň boşadylmagyny sorap Birleşen Ştatlaryň hökümetine basyş edýär. Halkara Maliýe Fondy Moldowanyň banklarynyň 1 milliard dollardan gowrak pulun ýetirim bolmagynyň ýa-ni Kişinýowyň kars soramagy bilen baglylykda Moldowanyň maliýe sistemasyna üns berer. 23-nji maýda Halkara Maliýe Fondynyň Moldowa boýunça missiýasynyň başlygy Ivanna Vladkova-Holler öz saparynyň Moldowanyň iňen uly mätäçlik çekýän kars puluna eýe bolmagy urundaky gepleşiklerde ilkinji ädimdigini aýtdy. Ol Moldowanyň banklarynyň kadrlaşdyrylan sistemanyň çäginde daşardan goşulşmazdan işlemeldigini bellädi. Hormatly radio dinleýijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňyz. Biz gepleşigimizi dowam etdirýäris. Gepliýär Azatlyk Radiosy habarlar gündeligimize başlaýarys. Azerbaýjanda Respublika gününiň öňü sirasynda günä geçişlik geçirmek meselesine seredilýär. Bu günä geçiş ýurdun türmelerinde saklanýan siýasy tutsaklaryň ençemesiniň şol sanda Azat Ýewropa Azatlyk Radiosy bilen hyzmatdaşlyk edýän jurnalist Hadija Ismailowanyň boşadylmagyna hem umyt döretdi. Derneji jurnalist Hadija Ismailowa salgytdan gaçmakda aýplanyp 7,5 ýyllyk türme tutsaklygyna höküm edildi. Azerbaýjanda günä geçiş geçirmek meselesi we Hadija Ismailowanyň ykbaly bilen bagly soňky maglumatlary habarçymyz Aras Perwişden dinläli. Gowy alamatlary ananylsa, onna Hadija Ismailowanyň türmeden boşatylmak mümkinçiligi ýok däl. Azatlyk Radiosynyň derneji jurnalisti özüniň 7,5 ýyl türme möhletine 25-nji maýda Azerbaýjanyň ýokary suwdyna garşylyk görkezler. Azerbaýjan hem ýene 3 günden köp sanly tutsaklaryň günäsini geçmek bilen özüniň Respublika gününi belleýär. Awnyk jenaýetler sebäpli iş kesilen 3500 tutsaklaryň boşatylmagyny teklip eden ýurdun prezidentiniň aýaly. Aglan edilen günä geçiş Ismailowa aýaly tutsaklary öz içine almasa da onuň bu wakalardan peýdalanmagy mümkin. Galy berse prezident ýa-ni mart aýyna 14 sany siýasy tutsaklaryň şol sanyna adam hukuklary boýunça aktivist Resul Jafarow bilen ýaşlaryň demokratiýanyň tarabyny çalýan Nida hereketiniň agdalarynyň da günäsini geçdi. 15-nji tutsak adam hukuklary boýunça advokat Intigam Aliýew hem ondan 2 hepde soňra türmeden boşadyldy. Bulardan başga da günmatar hökümetleriniň we metugat erkinligi barada iş alyp barýan halkara guramalarynyň edýän basyş kampaniýalary bar. Ismailowanyň özü hem apelýasiýasy reddedilen halatyna Ýewropanyň adam hukuklary gaziýetine ýüz tutjakdygyny aýtdy. Muňa garamazdan prezident Ilham Aliýewiň öz pikirinden däýänmegi hökman däl. Azerbaýjanyň hökümetine ýakynyň ýetek çeşmeler Ismailowa we opozisiýanyň başlygy Ilgar Mehmedow ýaly tutsak edilen hökümet tanqyçylarynyň boşadylmak perspektiwasyna häkimiýet başyndaky elitanyň özüne abanýan howp diýip garalýandygyny aýdýarlar. Arif Mehmedow Azerbaýjanyň Ýewropa Birleşigindäki öňkü ilçisi. Hakimiyetin yani bu iki şahsın azadlığa bırakılmasını yubatmak. Yani hansı yolla o Häkimiýetler näme baha tölemeli bolsa Ilgar bilen Hatijany türmede saklamaga sinişýärler. Olara rejimiň üstüne abanýan howp diýip garalýar. Rejim hem muny bilýär. Olar Ilgar bilen Hatijanyň türmeden çykan badyna öz göreşlerini dewam etdirjekdigini de bilýärler. Bularyň ikisiniň de halkara derejesinde epesli täsiri bar. Hem de tanalýar. Olaryň boşadylmagynyň gecikdirilendigi geň zat däl diýip Mehmedow aýtýar. Azerbaýjanyň hususy Turan habar gullugynyň başlygy Mehmet Aliýewiň bellemegine görä, Azerbaýjanyň prezidenti Günmatardan maliýe goldawyny esleýär. Bu barada Ismailowanyň peýdali bolmagy mümkin. Ýöne başga zatlar da bar. Mäne ýa-ki müəyyən intensiv derejede
Meniň pikirimçe ýygyjam gepleşikleri bar ýar. Hökümet hem şoňa laýyklykda göçüme edýär. Bu meseleler has olarak zatlaryň bir bölegi. Mysal üçin ykdysady krizisi çözmek, Garabağ regional howpsuzlyk. Azerbaýjanyň hökümeti Gulmatar tarapyndan käbir inandyrjy hereketlere garaşýar. Mysal üçin kredit, muňa bir açyk çözgüt ýok diýip Aliýew belleýär. Daşardan edilýän basyş gitdikçe artmak bilen häzir tutuş dünýäde metbuat erkinliginiň aşaklayan mahalına İsmailowa hüjüm astyndaky jurnalismiň iň tanymal şahsiýetine öwrildi. Azerbaýjanyň parlamentiň halkara gatnaşyklary komitetine ýol başçylyk edýän kanun çykarjy Samat Saýidow suud ulgamynyň işlerine daşardan gatnaşylmaly däl diýär. Bu täzirlerin hiç wagt Azerbaýjana haýry olmuyor. Daşardan edilýän basyşlaryň hiç biri netije berenok. Men dogrymy aýsam bir garaşsyz döwletiň işlerine garaşmak dogry däl. Sebäbi basyş näçe köpelse, döwletiň güýç gudraty şonça adalýar diýip Saýidow aýdýar. Habarçymyz Aras Perweşiň maglumatyny dinlediňiz. Demirgazyk Owganistandan gowuşýan maglumatlara görä şuňlar Gunduz welaýaty ýaragly toporlaryň hüjümleriniň güýçlenmegi bilen ýüzüýüz bolýar. Gunduz welaýatynyň häkimi hüjümçileriň arasynda daşary ýurtda söwüşjüleriň hem köpdigini aýtdy. Gunduzdaky soňky ýagdaýlar barada Owganistandaky habarçymyz Şamirdan Gulymyradiň berjek maglumatlaryny dinläli. Gunduz welaýatynyň hakimi Esadullah Omarxil Gunduz şäherine jeňçileriň ýene wahym salýanyny aýtdy. Jeňçileriň arasynda daşar ýurtly militanlaryň agdyklyk edýanyny hakim nygdady. Jeňçileriň 60 goly harby tanky bar. Gunduz welaýatyny sendirmek üçin Merkezi Aziýaly militanlar yerli jeňçiler bilen hyzmatdaşlyk edýär. El-Qaida we Jundullah toparynyň jeňçileri hem Gunduzda yerleşdi diýip hakim belledi. दफा पे हालत के कमांडो जंगी की जंग पे हालत के दिन वहां पे कुंदुस दा मुश्किल जोड़ देन Awgan komando güýçleri jeňçilere garşy göreş alyp barýar. Awgan güýçleri Gunduzda goranuş halatynda durýar. Awgan güýçleri kynçylyga duçardyr. Jeňçilere bolsa daşardan kömek bolýar. Daşar ýurtly jeňçiler hem uruşlara gatnaşýar. Gunduzda jeňçilere garşy göreşde Awgan güýçlerine birleşen halkara güýçleri kömek etmelidir. Amerikan güýçleriniň harby uçaklarynyň jeňçilere garşy hawadan zarba urmagyny soraýar diýip Omarxil aýtdy. Halifin çidi dahili dik hariji dik barani mlatarları Gunduz welaýatynda Awgan güýçleri jeňçilere garşy şafak atly harby operasiýa geçirýär. Şoňa garamazdan jeňçileriň bu welaýatda barha güýçlenýäniň yerli ýaşaýjylar aýdýar. Çardara atly etrafynda jeňçilere garşy harby operasiýanyň başladylandygyny Gunduz welaýatynyň polisiýasynyň başlygy general Muhammed Qasim Jengilbag aýtdy. Jeňçileri ýok etmek üçin çäre görülýäniňi general öňe sürdi. Harby operasiýada jeňçiler uly ziýan çekipdir. Onlarça jeňçi helak bolupdyr. Etrapda Awgan güýçleri Talibana garşy güreşde öňe götüşlik gazandy diýip general Jengilbag aýdýar. عملیات امشب از طرف نیروی امنیتی دفاعی بالای اطراف ولسوالی چهارتره صورت گرفت تا نظام ادامه داره. در این عملیات ما تونستیم که Gunduz welaýatynyň 6 etrafy bar. Welaýatyň 3 etrafy Tajikistan bilen serhetleşýär. Tajik Awgan serhediniň boýunda daşary ýurtly jeňçileriň hereket edýanyny yerli resmiler aýdýar. Gunduz welaýatynda yerleşen Awgan güýçleriniň söwüş hereketleri boýunça başlygy polkovnik Rahat Mengelin aýdysyça uruşda daşary ýurtly militanlar helak bolupdyr. Jeňçileriň ýeçilgendäki ýerlerde daşary ýurtly militanlar yerleşipdir. Uruşda taplanan daşary ýurtly jeňçileriň arasynda injenerler we ýokary hünärli adamlar bar. Olar yerli ýaraglylara harby ugurdan tälim berýär diýip Mengel aýtdy. کشته شده ها خارجی را هم داریم که دو کشته شده که مطلقاً خارجی بود 500 نفر قندوز ساحاتی که به دست دشمن است. Gunduz welaýatynyň 4 etrafynda hem Gunduz şäherinde türkmenler hem gowçun bolup ýaşaýar. Türkmen owlarynyň hem aglabasy jeňçileriň kontrolunda galýar. Gunduz welaýatynyň welaýat geňeşiniň agdasy deputat Muhammed Emin Aýdynyň aýdyşyna garanda Gunduz şäheri talep söwüşçileriniň gabawynda galýar. Jeňçileriň harby tanklary bar. Taliban bilen daşary ýurtly jeňçileriň arasynda biraz gapma garşylygynyň bardygyny deputat ma'lum etdi. Gunduz bilen Talibanyň maşyrasynda Taliban öz faaliýetini özleri edip ýatyr. Hem hamlesde hem de bolsa 54
Sen 54 olmasam azrak Kunduz vilayetinde bardır. 30'a çatlı hamvi diye şonu yanaknamaları var. Bir tane orsun tanlarından var. Kavi. Deputatın aýtmagyna görä Kunduz vilayatynyň etraplarynyň 90% golayna jeňçiler iýeçilik edýär. Kunduz şäheriniň daşduragynda talip ýaraglary hereket edýär. Kalayzar 80% taliplerin elinde. Uluswali Çardara 90% taliplerin elinde. İmam Saýbam 70% taliplerin elinde. Taştarçy 95% taliplerin elinde. Kunduzdan bir şäheri döwletin elinde, başga atraflary Mesela Masira Kunduz. Gepleşik taýinlap azatlygy ýetiren Şaýmyrdan Olumrady. Azatlyk radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazgylaryny we foto seriýlerini Twitter we Facebook sosial ulanlaryndan hem iderläp bilersiňiz. Salymyz Azatlyk radiosy. Gepleýär Azatlyk radiosy, hormatly radio dinleýijileri, sizi habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistandan ýurdun daşyna pul uğratmak boýunça ýene-de täze çäklendirmeler girdildi. Hususan da vilayet banklarynda daşary ýurtlarda okuyan Türkmenistanly studentlary pul uğratmak isleýänlerden diňe 10 adam günüň dowamında pul geçirmek hyzmatyndan peýdalanyp bilýär. Bu täze düzgünüň jekmejekleri barada kärdeşim Merdan Saryýew dinläli. Türkmenistanda daşary ýurtdaky türkmen taliplerine banklaryň üstü bilen pul uğratmak düzgünlerine goşmaça çäklendirmeler girdildi. Mundan beýlek daşary ýurtlara pul bermäge mümkinçilik berýän Vilayet bankynda günüň dowamında diňe 10 adam daşary ýurtdaky taliplere maliýe teristesini uğradyp biler. Yerli ýaşaýjylaryň Azatlyk radiosynyň habarçylaryna gurrun bermegine görä, daşary ýurtda çağlar okuyan ene atalar öz çağlaryna pul iýerjek bolanlarynda bir näçe gün öňünden banklaryň gapylaryny garawullap durmagy mezbur bolýarlar. Tejenli enestaýda 2 günnäp gizileri bilen nowbaty durup, diňe sondan soň Belarusda okuyan ogluny pul uğradyp bilendigini aýdýar. Änewdäki Tenagat bankynyň agzynda tilim adam bar. Bank işgärleri 10 adamdan soň bugünlükçe planymyz doldy diýip, daşary ýurtlarda okuyan ogul gyzlaryna pul uğratmakçy bolýanlary kabul etmegi betedýärler. Hiç ýyly resmi tanyp hem ýöredilmeýär diýip enestaýda başdan geçiren ýagdaýlaryny gurrun berýär. 40 ýaşlaryndaky enestaýdanyň aýtmagyna görä, agdaýlan çäklendirme barada banklarda diňe dil üstü bilen habar berilýär. Bu barada degişli resmi bildiriş atylan ýeri ýok. Azatlyk radiosynyň gurrun gidýän banklaryň jogapkärleri bilen habarlaşyp, ýagdaýy aýdyňlaşdyrmak tinançyklary hiç bir netije bermedi. Gepin gerdisine görä ýatlatsak, bu Türkmenistandan daşary ýurda, hususan da daşary ýurtdaky taliplere pul uğratmak bilen bagly girdilen çäklendirmeleriň iň soňgusydyr. Şu ýylyň başyndan başlap ýola goýulan täze düzgünlere görä, daşary ýurtda bilim alýan çağasyna pul uğratmakçy bolýan ene ata bankyň üstü bilen her aýda diňe $1000 möçberinde pul geçirip bilýär. Bu çäkli pulu geçirmek üçin hem ene ata uğrajan pulunyň möçberinde aýlyk alýandygy barada ýysinden ýürite güwanama görkezmeli. Ýagny ene atalar diňe öz alýan aýlyk hakynyň ýa-da pensiýasynyň möçberiniň çägindäki derejede pul uğradyp bilýärler. Bulardan başga-da ene atalar bank işgärlerine daşary ýurtdaky çağalarynyň dogulus hakyndaky sahadatnamasynyň göçürmelerini hem görkezmäge borçly edildiler. Sol bir wagtda hosarlar studentlere diňe özüniň ýazgyda duran welaýatynyň banklarynyň üstü bilen pul uğradyp bilýärler. Tejenli enestaýda pulu uğratmak üçin özüniň ilk paýtagta gelendigini, Aşgabatda ýazgysy bolman soň Aşgabatda kabul edilmeýändigini, şol sebäpden soňra özüniň änewdäki banka gitmeli bolandygyny aýtdy. Bu pulu her bir bankdan hem uğradyp bolmaýar eken. Etrap ýaşaýjylary ençe 100 kilometr söküp vilayet merkezlerindäki banklara barmaly bolýarlar. Öýüňi taşlap ýysyňdan galyp sergizden bolup asmaly bolýarda, alaç barmy? Diýip ogluny $300 geçiren enestaýda gurrun berdi. Ýaşaýjylar daşary ýurtdaky türkmen taliplerine pul uğratmak bilen bagly girdilen ýokarky çäklendirmeler sebäpli öz çağlaryna wagtynda pul uğradyp bilmeýändiklerini, bu ýagdaýdan hem çağlarynyň hem özleriniň kösünýändiklerini aýdarlar. Marly ildesimiz Ağa Juma ağa bu çäklendirmeleriň çağlarynyň geljekki ykballaryna hem täsir etjekdigini aýdyp nägileligini bildirdi.
Ýokardakylaryny ýa-da diýýär işler ýa bir hayran galýas düzgünlere. Haýy çağalamada gömdüler ýoluny geljegi ýok çağalanýy bir gaty kynçylyklar diýýärler döwletiň özü söýle. Resmi häkimetler ýa-da habar teristleri dasar ýurtda okuyan Türkmenistan studentleri pul uğratmak bilen bagly girdilen täze çäklendirmeler bardy. Häzirlikçe nähildir bir düşündürüş bilen çykys eden oklar. Degişli ýol wassylary bu barada Azatlyk radiosyna kommentariýa bermekden hem ýüze urdular. Kärdeşim Merdan Tariýewiň maglumatyny dinlediňiz, hormatly radio dinleýijiler. Türkmenistanyň daşna pulu uratmak bilen bagly çäklendirmeler siziň durmuşyňyza nähili täsir getirýär. Öz başdan geçirýän ýagdaýlaryňyzy we tejribeleriňizi paýlaşmaga çagyrýarys. Munyň üçin Azatlyk radiosynyň azathabar.com websaýtyna şeýle-de Facebookda Azatlyk radiosy we Wkontakte sosial ulgamynda Azat Habar sahypalarymyza tesvir ýazyň. azathabar.com websaýtymyza Türkmenistandan derwezen.net ýa-da garawum.info proxy saytlar arkaly girip bilersiňiz. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Balkan vilayatynyň bir näçe etrawynda we şäherinde jemgyýetçilik transportyň gatnawy kadaly ýola goýulmandyr. Hususanda Etrek, Esenguly, Garrygaly etraplaryna we Çeleken, Garabogoz, Gumdag şäherlerine günüň dowamında awtobuslydyňa bir gezek barıp bolýar. Bu ýagdaý yerli ýaşaýjylara nähili täsir getirýär. Bu arada kärdeşim Sehranyň Türkmenistanly ýazyjy Amanmurat Bugaýew bilen geçiren söhbetdeşligini dinläli. Amanmurada Balkan vilayatynyň bir näçe etrawynda jemgyýetçilik transport gatnawynyň talaba laýyk ýola goýulmandygyny habar berdiňiz. Bular haýsy etraplar? Balkan vilayatynyň Etrek, Esenguly, Garrygala häzirki magtumly etraplaryna vilayat merkezinden demir ýol gatnawda, aviýa gatnawda ýola goýulmady. Ýagdaý vilayatyň Çeleken häzir habar Garabogoz, Gumdag şäherleri wagtynda ilk duma gaýtalanýar. Aglan çetrawmy, şäherme awtobus gatnawy diýilen ýola goýulun. Ýöne o awtobus gatnawlary hagawy üçin ýola goýulun. Birinciden awtobuslar günne bir gezek çenmen bolsa gunaşadan bir gezek gatnaýa. Olarda oturmagy orun yer tapmak kyn sebäp awtobuslar juda kiçik üstüne de aýdaly Etrek, Esenguly etraplaryna dine bir kiçik awtobus gatnaýa, onda oturýan ýerleriniň sany 20 ýeten ok. İkinciden etraplar şäherler bilen vilayat merkezini biriktirýän ýollar juda erbet. 55-60 ýyl çekilen ýollaryň dine ýolady bar. Täze Amanmurada agdan etrapdyr şäherleriniz vilayat merkezinden ýa-da şäher merkezinden ortaça näçe kilometr daşlykda ýerleşýär? Şeýle-de bularda näçerek ilat ýaşaýar? Etrek, Esenguly, Garrygala etraplary vilayat merkezinden 230-280 kilometr daşlykda ýerleşýär. Çeleken şäheri vilayat merkezinden 80 kilometr daşlykda, Garabogoz şäherim vilayat merkezinden 350 kilometr çemesi daşlykda ýerleşýär. Şäherleriň ilat sany ortaça 50 etraplarda ýaşaýan adamlaryň sany şoňa barabar ýöne Etrek etrawynyň kiçirek bolmagy oň ýaşaýjysynyň 35 000 töwerdigini adamlar gurrum edýärler. Sähra Amanmurada bu etraplaryň transport gatnawynyň ýagdaýy öňem şeýledimi ýa-da soňky döwürlerde ýüze çykan ýagdaýmy? Etser dargamazyndan odol her gün Neftag Etrek, Neftag Esenguly, Neftag Garabogoz ýolosy aviýa reisleri bardy, ýa-ni samolyotlar gatnaýardy. Garaşdyrylan ilkinji ýyllar şol aviýa reisleri ýatyryldy. Ýolun dyrkym 10 kilodol juda oňotdy. Yerli we daşary ýurtly agyr awtobuslaryň gatnawy ýollary sanyny çykardy. Şo ýollary awatlamaga welin häzir ünsürilenok, öz wagtynda da ünsürilmedi. Täze Amanmurada bu transport gatnawynyň talaba laýyk bolmadylygy ýaşaýjylaryň durmuşyna nähili täsir etdirýär? Türkmenle ýola bilen aňlatma söz var. Ýaşaýjylar öz möhüm üçin vilayat merkezine deýleki etraf şäherlere aşmak üçin bulaba kynçylyga duçar bolýar. Bu vilayatda etrawyň owalaryny ýaşaýanlar üçin iki uly kynçylyk. Olar ilki tap ýol ýoldaşy ýerden ýenýän kelim kilometr ýol söküp etraf merkezine aşmaly. Soňra ýol oňşyken oturmagy orny awtobuslardan
yer tapmagyň gamyny imeli. Awtobusda yer tapman etraf merkezindäki tanışylysynyň howflarynyň önüne bir kunlap goşwap ýatmaly bolýan haratlarym seýrek bolmaýa. Sähra. Aman rada ona ýagdaý şeýle bolsa gatnaw nähili amal aşyrylýar? Gatnaw ýeketek ýetwarly ýoly maşgala budjetine agram salyp hukuky takdirler bilen ýolaşmak. Olam akuş çykdydan meselen etrepden ýa-da esen bolan vilayet merkezine hukuky takdir bilen gidip gelmek üçin ortaça 150 manat pul çykarmaly. Yaz yine gayrı ara düştü ol hafım ağırlaşıyor. Merhumun hoplarları takvimin doğruluğunu tutup onu il içinde salon niyeler. Nedeni de ona aşıyorlar. Sonra yol olsuyunun aradan çıkan merhumun hoplarının gidip gelmek için ediyen çıktığı ağzının 500 manadı, yani pullun 2,5 milyon manadı barabar bolýar. Türkmenistanly ýazyjy Aman Murat Bogaýew bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. 25-nji maýda Türkmenistanyň orta mekdepleriniň eklisinde soňky jaň kakylýar. Bu pursat bilen bagly dawaralaryň öň ýanynda enatalardan çağalaryna gödökçülük etmek barada dil hata alınıpdyr. Kardeşim Zehra Aşgabatdaky habarçymyz Sultan Açylowadan bu ýagdaýyň jekmejeklerini görüň bermegi sorady. Sultanaýda soňky jaň dawarasynyň öň ýanynda enatalara öz çağalarynyň gapdalyny boljakdyklary, olara gödökçülük etjekdikleri barada resminama gol çekdirilendigini habar berdiňiz. Bu barada doldurak maglumat beräýsiňiz. Hawa tahrasy soňky jaň bilen bagly mekteplere enatalar çağıryp şolara ýürüte bir dil haty diýen ýaly bir ýazga gol çekdiripdiler. Dil hatyda özlerine boşnama alýarlar şol çağalarynyň iň soňky jaňyny şolaryň ýanynda bolmak hakynda, şolara gödökçülük etmek hakynda, şolaryň bir düzgün bodaýan halatynda özleriniň jogapkärligi barada dil hatyda ýazyp, şolara özleriniň gödökçülük etmäge borçlydyklaryny boyun alýandyklary barada şolar ýalyp gol çekdirilipdir. Şu ähli mekteplerde diýen ýaly geçirilipdir. Şeýle maglumatlar maňa gowuşdy. Sultanaýda indi şol enatalaryň gol çeken dil hatynda anyk nämeler diýilýär? Şeýle de olar muňa haçan gol çekipdirler? Şuurun aýyň 20-sine boldy. Şu geçen hepläriň içinde şu enatalary mektebe çağıryp, şolara gol çekdirendikleri barada maňa gurrun berdiler. İlk bilen enatalara düşündiripdirler. Naşy saat 10-da, saat 10-da mektepde soňky jaň dawarasy bolýar. Şu wagtda şu enatalar şol okuwçy çağalarynyň ýanynda bolmaly. Ondan soň dawaradan soň şular hiç gerek gitmeli däl diýilipdir. Öz başlaryna bir ýerde bir diýeriniň öýünde oturuşy etmek bolanok, ýa bolmasa kafede restoranlara gitmek bolanok, şular toparlanyp ýa bir şäherden çykyp gidip bir ýerlerde oturmak bolanok, ýa bolmasa naşy käbir oglan çağalar özleriniň kakalarynyň maşinlerini alıp gaýtdy ýa şolarynyň ýoldaşlaryny mindirip maşinlen aýlanýarlar, her hilakçylykly ýagdaýlar ýüz berýär diýerler. Şeýle ýagdaýyň 18-nji maý güni Mahtumgulynyň güllerinde şeýle ýagdaýyň bundan barada da maglumatlar ýaýradym. Bir okuwçy oglan kakasynyň maşinini alyp gaýdyp, ýanky Gogol bilen Mahtumguly köçeginiň ugrundaky çatyrykda awariýa bolup bir hilakçylykly ýagdaý döräpdir. Şonuň üçin çağalara maşin berilmez ýaly, şular ýaly görkezmeler berilipdir. Diňe şu mektepde uzakly güni mektepde bolmaly şu çağalar. Aýdym saat bolmaly, tant bolmaly, çäre geçirilmeli mektepde. Şoňa da enatalarym gödökçülük edip şu mektepde bolmaly enatalar. Egerde haçan haýsydyr bir enata gelip bilmän ýa bolmasa çağasyna gödökçülük edilmän, şonuň çağas tarapyndan bir beýdegünçilik gide çyksa, şoňa enatalar özleri jogap berýändigini boyun alýar diýip şeýle dil haty berip gol çekipdirler. Şular ýaly maglumatlar bar. Sultanaýda siziň pikiриňizçe görülen bu çäreden esasy maksat näme? Bir beýdegünçilik gide çykýar diýilýär da her ýylda. Şonuň üçin şu beýdegünçiligiň öňüni almak maksady bilen şeýle gödökçüligi berklendirip ana şeýle çäreleri gödöňünde tutupdyrlar. Esasy borçnama enatalaryň boýuna ýüklenýär. Sultanaýda şeýle çäreler geçen ýyllarda hem görülýärmi? Geçen ýyllarda da aýdylýar, ýöne edilşiler ýa-da kafelerde, restoranlarda oturmaly däl diýip edilir çürp kesek bir çäklendirme bolanokdy. Okuwçylar öz aralarynda bileşip soňky jaňdan soň bir ýerde çaý içip gurnaýarlar ýa bolmasa şäheriň daşyna gidip gelelen jetýärler ýa şäheriň içinde bir ýanky bir parklara, datlara, feýliýaklara gidip gelelen jetýärler. Ýöne çäklendirme bolanokdy mundan ozan.
Sultan aýda bu barada enatalar hemde şu ýyl mektebi tamamlayan okuwçylar, ýaşlar näme pikirde? Enatalaryň goldaýanam bar. Ýöne enatalaryň näragyçylyk bildirýärler bar. Sebäbi hem bir isla adam bolýar, şoňa bir iki adam bolýar, şoň şolakly isini goýup, diňe şo çagaty bilen bolmaly. Şoňa mümkinçilik tapmaly, şolar mümkinçilik bolsa bolmasa, şeýle de okuwçylaryň arasynda da beýam şoňa bir keýtçi bar, ýani okuwçylar bar. Bizim ha gelecek de gelen jetjek indi bir ýerkimde hiçlik hereket etmäne ruhsat berilen ok. Bizde şol mektepde görewçiler aslında bolmaly. Bizde bir iň soňky ýatda galjak pursatlarym görewçilikde bolmaly boldy diýip okuwçylaryň arasynda da näragyçylyk bildirýärler. Men gawat geldim. Habarçymyz Sultan Atçylygy bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Şunuň bilen habarlar gündeligimizi jemleýär saatlar kesmeden soň gepleşigimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz.